Ermenistanyň resmiýetleri Gümri şäheriniň golayyndaky harby bazada adından 6 adam öldürmekde guman edilen ortatly eskeri gözläp ýollary ýapdylar we jaýlary baharlaýarlar. Helak bolanlar şol sanda 2 çağa bir maşgalanyň agzalary. Polisiýa adam öldürmekde guman edilýäniň öz pidalarynyň öýünde od açmakdan öň gulluk edýän harby bölümünden gaçanlygyny aýdýarlar. Pakistanyň Demirgazak günbataryndaky Peşawar şäherinde bir aýa golay wagt mundan ozal harby mektep edilen hüjümden soň mekteplerde ýatyrylan okuw gaýtadan dikeldildi. 16 dekabrda Talibanyň amala aşyran hüjümünden soň häkimetler tutuş ýurt boýunça gyşky kanikullaryň wagt möhletini uzaldypdy. Mektep edilen hüjümde 150 çemet adam helak bolupdy. Olaryň aglaby köpüsi çağalar. Qazaqstanda 2 ay mundan ozal suwdyň karary bilen ýapylan Adam bol adly neşriň baş redaktory öz jurnalist kärdeşleri we aktivistler bilen Almatyda protest ýürüýüşini geçirdi. Jurnalyň tarapdarlary prezident Nursultan Nazarbayewy media babatynda özüni Adam ýaly alyp barmaga çağırdylar. Noýabr aýynda ýapylan neşir Qazaq hökümetiniň tanqidçisi bilen söhbetdeşligi çap eden soň ekstremizmi goldamakda aýyplanyp suwda çekilipdi. Bagdadda jurnalistler dymyp demonstrasiýa geçirdiler we söz azatlygyna hem geçen hepsede Fransiýanyň paýtagtynda Charlie Hebdo satiriki jurnalyna edilen hüjümüň pidalaryna raýdaşlyk bildirdiler. 11-nji ýanwarda geçirilen bu protest aksiýasyna jurnalistler terrorçylygyň dini ýokdur diýen mazmunly şigarlary göterip çykdylar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.